Biziň köpimizi, elbetde, gündelik durmuşda birnäçe sowallar gurşap alýar. Şolaryň birem bu günki günde synlaýşyňyz ýaly aýakgaplar hakynda bolar. Esasanam, ýurdumyzyň, elbetde, Mary welaýatynda öndürilýän we halk köpçüliginiň birnäçesine, hatda diňe bir biziň ýurdumyzda däl-de, daşary ýurtlaryň hem birnäçe bazarlaryna çykýan şu ajaýyp köwüşler hakynda. Has dogrusy, Röwşen aýakgaplary hususy kärhanasynda öndürilýän aýakgaplar hakynda bolar. Esasy sowalam, şu aýakgaplaryň berkligi, çeýeligi, keşbi, ýakymlylygy we döwrebap dizaýny, ählisi ýokary derejede, ýöne ýekeje zatdy, olam elbetde bahasy. Näme sebäpden beýle bolýar? Şu gün biz size şolar dogrusynda wideo bilen paýlaşmagy makul bildik. Onuň birinji sebäbi ha. Aha. Man meň aýtmak isleýän zadym, onuň näme sebäpden beýle ýokary hilli, ýokary derejede çykyp, ýöne bahasynyň şeýle elýeter bolýanlygynyň baş sebäbi, mähribanlar, ähli gerek bolan çig mallar, önümler, aksessuarlar, bezegler biziň ajaýyp Watanymyzdan, Türkmenistandan çykýar. Şu sebäpdenem, mähribanlar, elbetde, ol biziň üçin şeýle elýeter. Bu ýerde bize beýle elýeter bolmagynyň Ýene bir esasy sebäbi bolsa, bu ähli aýakgaplar, ýagny ähli önümler ýurdumyzyň Mary welaýatynda ýerleşýän Röwşen aýakgaplar hususy kärhanasynyň fabrikasynda öndürilýär. We şu sebäpdenem ähli müşderilerine şeýle hyzmatlar hödürleýär. Isle şu görnüşli, ýeňil görnüşdäki aýakgaplar bolsun, ýa bolmasa krossowkalar isleýäňiz. Ýa bolmasa gyş aýakgaplarymy? Ýa bolmasa düýbünden başgaça, klassika aýakgaplarmy? Bularyň ählisi bir ýerde. Röwşen aýakgaplaryna hoş geldiň. Sag boluň. Röwşen aýakgaplary. Her ädimden rahat.